Jappaklar. Kırk dokuz, 50, 51, 52. Ey, yanlıştırdın ay. Yer ol ya, nün. Yer ağım, indi näme oynamda okmay? Deyin Jalali. Meniňe atma, men gittim. Ey, bu näme? Hani göreli? Näde bärik düşdük ha? Berdi gaty çuň. Halaf etmeli, bolmasa helak bolar. Howa doganlar, çykarmaly. Näme diýseňem, janly janlara. Hani gel. Ey, gulağıma basma. Ey, sere savrak bolaysana. Menen tek yetip bilemok. Berti çuň. Yappak o yetip bilemok diýe. Jappak dolanydyňa. Men ellerim ýadady. Durun. Elime tüküreýin. Sen hiç ýeriň agyrtmadyňmy? Hislat bolanyp, ýönüne edip çykaryp. Malallay, şeytanlay. Wagt beýle gylygyny bilen bolsam, birine satyp 5 saý görerdik. Dur nire barýaň salpuguluk. Sen nidiňe bu gowy eşek diýip. Ey gowy adamlar, kömek edin-de çykaryň bizi. Gowy adamlar? Sen gowy adammy? Ey, ýokarda kim var? Kömek edin. Ey, gowy adamlar, kömek edin-de çykaryň bizi. Kömek edin. Tapdyňyz gowy adamlary. Ne edip giren bolsaňyz şeýdi hem çykyň. Şeýle. Ey, siz nire gittiňiz? Saklanyň.
biz berde hazine tapdyk. Hazina? O näil hazina? Bir küýde altın tapdyk. Küýden daň, berkirek daň. Çekin. Seret, küýde kiçigem bolsa gata agyrda deken. Çek. Altın ýeňil bolanok. Görýän welin berde çörek ýejek bolýan ekenler. Bar git, keýjek. Hani küýde, hani altın. Nire ýok etdiňiz? Hani jogap beriň. Eger size altyny beren bolsak, onu siz bizi çıkarmadyňyz. Ulak goýun, altyny o ýerden çıkarmaly, deňje paýlaşmaly. Sen näme diýdiň? Hiç hili deňje diýen zat bolmaz. Sen bulara göz gulak bol. Men aşak düşöýün. Sana aşak düşmek bolanok. Sen çiýişip. Gowdy men düşöýün. Han taklan. Berkire taklan. Taklan. Samsaklar. Beh, ağır eken, gelin. Ýadadyňyzmy? Diýinje alalyň. Hani elimize tüýküreliň. Doganlar. Bir de ajaýyp nahar garaşýa. Beh, köpden bäri et ýemez okdugaý. Bu taýdaklara akşamlygymyza da ýetjek. Yalançılar, çıkarın bizi verden. Они, наверное, там проголодались. Çukurdakları sesini eşdiýänmi olar ajygypdyrlar öýdýän. Eger çıkaýdan baryňyzy atyp öldürürün. Musulmanlar, Garoý bilen geçi ýitirim bolan çapbaklardan galan zatlar, gowa adamlardy. Dogry aýdýan İsa ağa, dogry aýdýan. Ata-baba däp destura görä, çapbaklaň zatlary hakykatdan deňje bölşeliň. Olaň jaý jennetde bolsun. Amin. Şeriatın kanun şeýle. Kime gerek olar ýaly Garoý? Geçem gathor. Ey, olaň baratda. Siz şunça atlap nirede bolluňyz? Ýagty jahany gezdik. Salam bossan. Ýöne öz awaňdan uzakdan bolsaňa suwçyp ganypam bolanok. O jogyň ýylsam ýok. Görsen nähili bolupsyň? Ne hili? O wadan. Siz edi ýeri gezip ýörsiňiz. Asydyň zatdaňyzy aňyrda paýlaşdyryp ýörler. Olarda nireden garnas bolsun. Olar yetime. Olaň agysyny aglajak adam ýok. Wah oglonjuklar. Olaň ejelerem ýokdy. Daýy nireden bolsun? Musulmanlar. Siz hemmeňiz bilýäňiz ahyry. Men olara kim digmi? Men olaň atalardım. Doganlar, bize kakada tapyldy. Howlukmy häzir ejemizem peýda bolar. Wah, meniň eýjejiklerim, men olary iýdirdim, geýdirdim. Siz bir bilsediňiz, men olary nähil gowy görýärdim. Men başyma bollun hotlar. Çapbaklar 2 ýyllap bulara biýlerini ýagyrmany işlediler. Garoý bilen geçi çapbaklaň iki iň ýakyn garnas hökümine kelek baýa bermeli. Jappap, olar biz häzir gedaý goýarlar. Sen näme eşitmediňmi? İşan agaň aýdanlaryny. Bizimni jennete de düşdük. Jennetde bolsa hiç saat gerek gel. O ýerde ip içilenok. Ola hedileken. Çapbaklardan ýene bir dutar galypdyr. Bu kiminki bolmaly İşan ağa? Men pikirimçe bu sürüne owally dutar owaň içinde iň garyp adama bermeli. Maňa gerek gel.
Yok, maňa da gerek gel. Gerek gel maňa da. Iji, hana çapaklar. Çapaklar. Vay Allah, bu çahanlı nämeler bolup ýör. Edi oğadaşlar, bizden tek cennete gitmek islämiz yok. Bizim en tek berde galasymyz gelýär. Ever men getireyin. Bu erkek kişiň etmeli iş däl. Hiç sade düşemem. Ничего не понимаю. Когда вы Ulalongda düşünürsün. поймёте. Nesip edenden iň çağalar. Tanrı yalkasın telvece. Horlumuzdan yana kapırgalarımızı sana vermeli. Alan, iň. Inni siz ne edip ýaşajak? Hemme zadyňyza kelek baýarly. Ziyan yok. İşler. Canımız sağ. Elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Ho, elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Biz işten korkumduk. И работы мы не боимся. Ola gowlu bolen, siz gysganmanam bileňiz. Bir dowum çörügüm il bilen paýlaşýaňyz. Çapaklaň ýüregi ak. Очень добрая душа. İň esasym biz agzy bir. Голова. 4 головы. 4 bolsaň pagda. Salamu aleyküm. Aleyhisselam geldican. Gel, geç. Ahire ýygyňyza dolandyňyzmy? Men azajyk ýün getirdim. Yarata alyň. Gowyň eken, hal çiterin. Gowyň eken, hala çiterin. Duzumuza, çöröňize Taňry ýalkasyn. Doýun ýerinde dokluňy siňdirme diýipdir. Sag boluň. Звезды. Beh, Как мы yıldızlar Edil Abbasi Ali, olar näçe çekäray? Kelek bayım pulum asmanyň yıldızlardan azel. А почему Näme üçin garyplar baýlardan rehimlik ha? Baý bolňdy bilersiň de. Hani ýastaňyzlaň ýorgunuňda tümülüň. Beh. A biziň ýorgunumuz ýertek.
Bidewletler. Bulardan giýje de diýip bolany. Yatsana kakasy, gaharlanma. O jaýda gyýdy ýatyr. Bossan. Süýji uykuda ýatyr. Biz näme ýerkäk? Salamu alaykum kaka. Salamu alaykum Ece. Salamu alaykum kaka. Salamu alaykum Ece. Men ýeňmi çata örgün. Salamu alaykum kaka. Salamu alaykum Ece. Salamu alaykum kaka. Salamu alaykum Ece. Sağlık menim. Bismillah. Palaw yiyecek bolsaň der dökmeli. Hötürüňize taňry ýalkysyň. Kakaten gaharlanýan ýaly. Bir hayalar. Men nireden size kaka bolýamsym? Özüňiz aýtdyňyz, men bulan atasynyň ornuny diýip. Sizi gözüm görmesin. Ölen bolsaňyz gowy bolardy. Meňe ölesim gelen ok. Inni ähli size biziň eni atamyz diýär. Kellem ağırtmaň, size näme gerek? Bolýa oyun bir maza iki. Biz 2 ýyllap talabanyňyz bolduk. Hasaplaşaýsyk diýär. Bayağı. Howa hasaplaşdyk diýär. Bayağı. Biziň geçişimiz nerede? Siz biziň rahmet hakkymyza sygyr berjek diýdiňiz. O nämeň sygyry? Hey menem oňal söz berermi? Hele getirmeň hasap taýagmy. Geçiýini men siziň bergiňiziň ucundan aldym. O nämeň bergisi? Bu ya siziň bergiňiz. Bu
Bu yerde de eden işiniz berde hemmedat bellinendir. 50 gocak taza. Yüz ahirin kelek bay. Ha ulaştırma. Anha kertik bara. Toňam mal yatağını geçerdiniz. Täzesini sallyk. Onu ýerden täzemiş. Gamsy çüýrek gidip dura. Siz täze gamşy gysganlyňyz bizden soň könesini ulunlukda. Dogrda ödüňe de gamys köne diýäňiz. Näde bolsun yatak täze bolsun. Hänni göreli. Men size işiňizde näme tölerin. Bir jübet ädik. O nähili ädik. Gowa don 40 küýde çal, 20 tamdyr çörek. Mene 40 däli 20-ni bilýän. Menne ýazylgy dur. Hani siziň ýazgyňyz? Hani? Ine şu ýerde Siziň baryňyz aç. Siziň ähliňize de çörek bermeli. Hamala siz maňa bergili bolman, men size bergili ýalla. 2 ýyllap men öz agdymdan kesip size iýdirdim. Siz öz çağalarymyzy bayağı gowy hasaply söz berişiňiz ýaly sygyry bize berin. Men haýyş edýän. Siz nädip ketip bilýäňiz? Aýdýan adyňyz näme? Men öýümden çykyň, ýeň ýoluklar. Yer bolýar. Tfu. Hayt, ýeň ýoluklar. Doganlar kömek edeliň. Badara barýança göterseliň. Men garrapdyryn. Size töler ýalladym ýok. Taňry ýalkyzyny aýtsaň bolýar. Hey, siz gawuna gel. Kime tüýçi garpydy gerek? Kime tüýçi garpydy gerek? Kime garpyd? Kime enha tüýçi garpydy var? Ýaşuly, näme söwda giden okmy? Sen gaýgatma ýaşuly, biz häzir garpyz satyp bereriz. Tüýçi garpyz gelin alyň. Kime tüýçi garpyz gerek gelin. Tüýçi garpyzyň iň gowusy, tüýçisi tölede al. Noş bolsun. Tüýçi, gaty tüýçi garpyz gelin. Gelin ine tüýçi garpyz alyň. Gelin. Kime tüýçi garpyz gerek? Gelin. Tüýçi garpyz, garpyzyň iň gowusy, köz ýady gyzyl. Gelin, hani töläňde alyň, iň noş bolsun. Tüýçi balýaly garpyz. Gelin hani adamlar, gelin. Görsene bossany, ne hil obadan gyýyz bolupdyr. Ýöne çopan oglunyň ýanyndan aýrylanok. Ýaňrama, ente olar bergilerini üstünler. Merdan, han gowsynla saňa ýaraýarmy? Hal gaty kiçi ahyryny. Biziň öýümizde hasul hallar bar ahyryny. Entek çağa da, diňe halyny görýär. Uzyn gulakly eşekde. Gelin hal satyn alyň, iň gowy halylar. Gelin. Odan haly gözel zat. Sen leýle görüpmidin? Leýlek bir aýagynyň üstünde dur. Eger bu gözel gyýyz haly bilen bile beräýseňiz Hani söwdaňyzy goýun. Ýaşuly, gelin hataplaşaly. Halaçy köp. Siz maňa ýene de kömek edin. Ýaşuly, wagtymyz pullanam gymmat. Bolýa, puluňyzy alyň. Bu halyny görseňizler, şeýle gözel haly, muny satan alan adamyň öýü bagtly bolar. Heredin, nähili owadan nagyşlar,
Teredin ahirin adamlar satın alın. Gelin. Men onu alyan. Men alyan. Näçe? Men Halil'i alyan. Durun etek, durun, men alacak. Yok, men alacak, men almayayım. Yok, almadın, getir, men alacak onu. Al selveci. Sağ ol. Eger sen bolmadyk bolsaň biz näme ederdik? Ene, tüycün avat. Sen näme iş edip ýörsiň salpygulak? Eýtem sen jappaklaryň ogurlyk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruli kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýaty urtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramady eşdýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Oňa kenzi bar gerek. Kenzi bar halwa da. Näçe? İlki bilen saka turunda. Ol ilki bir dadyp göräýsen diýär. Bolýa, alın. Taramburu. Hojaýyn o sen halwaň tüýjü däldi ýa. O ne hel tüýjü dälmisin? Ödüm ýaladym ahry. Men kiden gow halwa bolmap bütün wagtda. Iň o halwadyr. Adamlar, dadyp görüň. Ne hel tüýjü halwa? Muňa berediňle, men halwam tüýjü däldi ýa. Hani gummor şerden? Halwan, kişmisin, bu balın mudun kim töler? Kim ýen bolsa şondanam sonra bala sen özüň idiň, kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem o saňa töler? Men näsem kem halwa ýok. Balla ýalanny kişmiş direksiz ýitdi. Kim men çeken ziýanyň öwüni nolar? Kezzap. Men sen hökdandan gelerin. Ýaşyl tukat bolma. Sen aýdýanyň dogry. Biz sen çeken diýanyň öwüni dolars. Oňa derek al şu eşegi. Mappak. Görüň okmy? Gaçaly. Näme tapmady öýtdiňmi? O biziň eşegimi dogrulady. Men ogurlamak. Beşek men kim däl ahyryny? Atar nädir? Vay öldürýärler. Tüt. Папа, смотри! Çapbak. Seret eşek durup geläýdi. Астана получше. Ay Emel sen. Сбежал. Sen tüýjü durmuşdan gaçyp gaýtdyňmy? Ay näçekde? Gelen bolsaň bizi götürüp alyp git. Doganlar duruň. Büwenne kyn bolýar. Wah, arkam diýilim. Поможем, брат. Doganlar kömekleşeliň. Ýaşyl salam aleikum. Salam aleikum.
Getir ýaşul men gadaýyn. Ey, sağ ol. Sağ ol. Tanrı yalqasın. Ýaşuly. Ýok olan kim? Hani? Ey Allah! İşana men ýerdimden o dünýä iýbere göri. Men miroň saqqalyny töýün. Eşdiýämiň Allah. Ýadyňdan çykarma. Näme seredişip dursuňuz? Çaltyrak meni çaýlaň. Goý, dir adam jaýlap bormay. Men bir eýämi hüllüm. Çitdiýal entep bermeden ölenim gowy. Iň soňkuça toklaýmam, işan algysynyň ujundan aldy. Biderek goýun üçin öljek bolmak näme gerek? Ýaşla akyl öwredörden senen tek ýaş, durmuşy bilen ok, az sagalam göz ýaşyny süpürmänsiň. Men ýada garastym. Goýun maňa bir gudujuk gollap berer diýdim. Ýene ýyl geçer, ol maňa ikide gollap berer diýdim. Sirgol ýa. Ýöne goýun ýok ahyryny. Ey, näme diýjek? Çaltyrak gömüň. Sen näme tehellür etdiňmi? Kelleme kum guýýan, gözüme düşäter etjek. Ayaktan maslamak gerek. Sen hakykatdanam onu gömmekçimidiň ay? Ýok, men ölesim gelen ok. Ine muňa pul nädip tapar kagay? Aha. Dır. Ine, tapdım. Не горячая. Soğutgan näl gerek? Ey kudreti güçlü Allah, sen maňa 3 tane kümüş tümen oklasana. Şertleşdik dämi? Ýöne öňünden duýdurýan 3 tümendir, az bolmasyn. Söz berdiňe? Söz berdiňmi sözüňde tapyl. Ýöne 3 tümen bolmalydyr. 2,5 bolsa alman. Eşdiýäňmi? Hele o gedaý örle öde hadaka dilýär. Alman niýem jedele diýär. Şu gedaýlar gaty haýatsız bolupdyr. Üstüne adı bolsa Alman niýe. Muňa kim anar? Hani horjunallygy ýerik getir, tinak görelik. Seret, sen sözüňden dänäýmegin. Düýün gepleşişimiz ýaly. 3 tümen bolmalydyr. Şondan az bolsa alman.
Yok yok, yine de ver. Men anlasan gow olmaz. Bölegim yok diýen mi? Allah Tagalaň bölegi ýok diýe. Ben esdiýämiň. Düşünmedim. Erti gelmeli mi? Yöne odağa çekmeye göre. Onunla gepleştik. Ertireçelli hoş. Senin bana yine de bir tümen bergin madır. Hova hova. Ay, ay! Ay, musurman çağatı. Men pulumu qaydyp bere. Biz oyun etdik ha. Dur, biz oyun etdik. Allah bilen oyun edilen neler? Allala, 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 allala. Ah! Aha, sen tuttum gerek. Näme üçin men gowrumy gömdüňiz? Men ýene gömüljek, gazyň. Yaşlı. Ine bu koyun için işani verdi. İnne bolsa ünküňizdenem has gow koyun satyn alın. 1, 2, 3. Sen pek yüreğin var. Ey oğlum, sen adyň näme? Men kim üçün Hudaýa taqdim etmeli? Bir de cappaklar diýerler. Cappaklar, oğlum koy sizi Allah yalkasın. Ömrümüz uzak olsun, Allah yalkasın. İne demen. Sen nerede kan kapıyorsun? Pul kazandın. Neye kazandın? Yeterlik. Onda näme? Yere bir zat boljak da, getir pulu. Ay bizden garibim var eken, men pulu oňa berdim. Salamu aleykum hormatly İşan ağa. Salamu aleykum. İşiniz ileri bolsun İşan ağa. Hudaý size awray bersin. Köşeklerim neyre uğradyň? Mihmançylyk uğradyk gelin, kimiň çağıryny ýatdan çykypdyr. Görsene men molaýmaýyn. İşan ağa, mihmançylygymy? Ýok işlemäge. İşlemäge? Näme işlemeli? Ha, bir küme gurmaly. Maňa kelek baýan kyýal küme gerek. Sen gurup berdiň da ahyryny oňa. Menem soňkuça tölerin size. Oňa süfelenim dok. Oýnajak bolýaly. Bir işden gaçamdok, ýöne eşegimiz aç da. Ýanyň ýok, eşeňiz doýurar. Biziň eşegimiz akylly janawer. O bizi iýmetek, o tüýmüň golaýyny barýan nädir? Beýle bolsa men size de samançyk bererim. Biziň eşegimiz saman iýme ýa, oňa çörek bermeli. Gir verin İşan ağa. Yer bolýar, tüweleme oglanlar. Allah höň rahmetine we münafik baha berer, çapaklar. Koy Allah siziň eliňiz bilen bersin ne? Ay, garşylygym ýok. Goý gepleşsimi diýaly boldum.
Ay näme bize galan ismi hettel bolmadylar. Ene de alın rahmetiniz üçün. 4 torba şeýle gepleşildi ahyryn. Geplesilerine üç düýille Allah sayattır. Ini alın 4 tavra dip nide tapyaňy. Goý şaýat gelip kiminkin dogrudyny aýtdyn. Şu bolguda üçün Allah'ın bincalyk etmek näme gerek var? Ine 3 tavra diýdim, başga wagtynam ýok. Biz 4 ahyryn. Allah ýa meňeliň bilen oňa berdi. Hey çürüge getirmiş. Hiç yok bol. Yok bol. Bol çaltyrak entek o ýerinden galmanka. Eşejigin bolawöri. Şol eşek maňa berin, men o näçegim bilýän. İşan ağa arkaýyn bolun. Oleýam hakyny aldy. Eşekden nämäni gaty görjek? Uf. Ya dedim kellem ağrıya. Näme birden kellem ağrı verdi? Akıl yararlı ağrıya. Näme üçin eşegi berdik? Sen näme jappaklaň hemişe adamlara kömek edýän unutdunmy? Oho. Bu nire var ya? Degirmene barýan bolaýmasa? Dogry. Biz şeýdip otursak o ýere iň soňky bolup bararys. Joş. Bir ertida yetäýmese. Jappak, dur men ýadydım. Geldiňizmi alalylar. Belki sana araba getirip bermeliler. Gowa bolardy. Kömek et. Hani girçine? Girçine. Teň aýdýanyň näme dogun? Men eýtip beýtip ýeterin. Öz başym çararyn. Gir diýil ýa saňa. Ha. Hudaý berýän bolsa näme üçin almalylar? Kaka, halta ağır. Men bir özüm bunu götürüp bilemem. Hey, ıtkınsız oğlan, oňar ýanadyň ýok. Bol. Hey, yalaňaçlar. Näme tutoklap dursuňuz? Sizinki däl ahyry. Yok bayağı. Suwalamydın ki buğdayım görkezibem bilerin. Han suud etjek bol. Ani gadyrdan adamlar saýat bolun. Ani göreliň. Bu ýerde kimiň mamladygyny biler. Sağ ol Kakacan. Degirmene kösemän ýetiräýdiň. Hay berekella, baýdan üstün çykdyňyz. Nire goýmaly? Bu kimki? Kimin köre edýän? Senki? Al. Ýolda bir adama duşduk. Şu ýere getirmegimizi haýyş etdi. Gellimi? Howa geldi. Aýdame. Una haba. Belki çörek ködür edersin.
Ey, oňa seredin. Ite gowherdaksan ite mağlar gowherem. Bular öğretle öylerine gelen ýaly passas otyrlar. Üýlüň çöregini ýetdiň oklar. İyiliň çöregi tüýjü de. İyiver, biz çöregi kıskanamdyk. Ejem mun taňy berdi. Maňa zat gerekki. Bu süýçü kesmiş ahyryny. Al sana. Al ayır. Eşegim bolsa tüýjü zady bilýär. Gelmeli wagtyny bilýär, biziň munymyz akylly haýwan, sen arryk ýawyň däl. Men atym hakyky akalty katy. Ola şoň hiç wagt gol öýlünden geçmändir. Geçmedem. Hiç wagt. Akmaklar, men atym kuşyalyçy, ýelenem çalyp gidýär, olaň birem ýerimden ýetmep. Yetmezmi? Men dogrym, hiç kime muň ýerden ýetmep. Men yeterin. Ne edip ýeterdiň? Sen işiň däl. Hani sen atyňmamy, sen ýogsa da eşek bildi sapsakmy? Belki şoň bilen giderin. Sonra da senden olacakma jedel ederin. Egerde şu atdan olsun, men atymam gırbızda olmam sana goýýan. Bir halta un bilen şu eşek jedele goýýan. Bolýa, gep şu ýerde bolsun. Şu at ýarşaly. Erti ýarşar ýaly, talpyklok diňjin almaly. Bolýarmy? Bolýarmy? Şirazi, ýöne sert gepiňden dänäými? Bolýa. Sen näme? Oň ýerden yeterini öýdýäňmi? Kellämiz bar, bir zat oýlap tapart. Eşekdemi? İki eşekde. Haňa terediňler, o üstünde bir töňe däre. Hey vay. Hana, mappak gelýär. Ay, hezlet gülstüler. Hene. Hey, kimden olacak? Bilen tok görür kimin odanny. Hani. Ola ha oň üstünden güldürmäge gelýär. Ýarşa başlaýar. Eşek at bilen ýarşýa. Tanış bolun. Ýarşýalar. Hani eşek bile çapşýalar. Eşek todan ýugdur da, ene. Hemmesini çağıryan, men şu atımı goýýan. Hawa, seret han göreliň, näme hili gülkünç eşek bile at çapşýar. Hayda jappaq. Hani göreli wakaly. Yetidinden, yetibilsen. Gelýär. Çaltyrak bol. Hani hayda. Çal, sen yeňerdiň, çaltyrak bol. Gelýär. Ya, bol gelsini. Hay. Terediň oňa, terediň. Çaltyrak. Ay berekella, birinci geldi anha. Hay berekella.
berekella. Görün bunu, görün, anha. Men aytmadım mı odor deyip. Görün, ay berekella. Görün amını, görün. Seyredin men ilki vellim. Ay meni koyverin. Koyverin meni. Atını ver, atını ver. Getir. Men sana deydim mi? Пустите! Koyverin beni. Koyverin. Sen kalkın bile bize rahim ettin mi? А вы с папочкой нас пожалели? He? Beytten ahırı beytten beni. Çare. Atı sakla. On atası bilen gürle söylüyor. Hey, ululu on olmadık diyeni. Tide näme gerek? Näme işit geldiňi berik? Bayağı. Gürle söylük geldik. O nämen gurruňy? Biziň siz bile gurruňmyz bolmaz. Bayağı sen bir parasatlı adam ahirin. Biz seni ağırlayacak bolmaz. Biz sen doğunuňam, sen atıňam qaytarıp bereriz. Ýöne şunun üçin bize sığırı ver. Biz onu öz ähmetimiz bilen gazanlyk ahiri. Hut öz doğunum üçün sığır vermelimi? Aklyňyzdan adaşdyňyzmy? Biz sana batrakçylyk etdik ahirin. Doğunum atam sana berýär. Sığır bolin bize ver. Siz hisat almarsyňyz kezzaplar. Bayağı. Biz utulmarız. Atı satayırız. Durun. Tamsaga çörek ömmerliýär. Men oğulcugum. Bu bir biheppe. Oğlunun göwnüne degdiler. Elinden bir işem gelen okmu. Sen aýdýanyň näme kakasy, inha öýlense akyllanar. O jedelleşip ayalına mutturur. Sen muňa burda aýt. Hey şuň ýal tamsaga bir gyýz beren tapylarmy ka? Biziň algydarymyz bar ahry. Berigis üçin bossany bermeli bolar. Wagt bar eşin kakan gaharyny getirmekde. Bossan, sığır özüň al. Hojulukda erkek kişilen öz aladat bolýar. Dogry, maliyata gurarys, ot getireriz. Bize günne bir küýde süýt berseň bolýar. Bolýa men razy. Biz süýt jagal içeriz, a sen bolsa sığır sagarsın. İşimiz gaýtdy. Gyýdym bagtymyz ýatdy. Biziň dadymyza kim ýetişer? Iti, näme boldy? Kelekbay ogly pelwany sana üýürjek bolýar. İşimiz gaýtdy. Olar sen algysynyň deregini aljak bolýar. Гостя, доченька, бездолят нас, заберет тебя за наши долги. Bu näme ok? Razy del. Не плачь, Ağlama. я кое-что придумала. Miniyem oýlanyň. Kelek baý ağlarys. Здравствуйте, Сильбеджи. Salam elik telbeje. Geleweren hormatly mehmanlar. Bereket versin. Sag salamatmysyňyz? Allaha şükür, hemmimiz gowuluk. Hormatly mehmanlar, gelin, geçe görün. Doyduk, gelin oturun. Садитесь, зайдук, дорогая. Это весьма Bu tumar sen gözden nillen gorasyn. Дочери своей я довольствуюсь, дочка. Очень Doydukcan, men öz gyýdymdan gatyrady. Pelwana gowy gyýdy ýetjek. Ol dogry, ýaş gyýdy ýüpege çalar. Kelek we ýaş çatynjalar üçin täze agoý tutar. Sen gyýdyňy gowy ýere berýän selbeje. Kelek baýlarda seniň gyýdyň jennetde ýaşan ýaly bor. Elbetde, elbetde edil jennetde ýaly bor. Adamym toýu ýyda çekmeň diýär. Eger garşy bolmasaňyz,
Men gaýdy ertiýiriň ödünni öýe alyp gitjek. Men suwy deýnije. Goýul biziň öýmede bagyt getirsin. O sizin gaýdyňyz şeýle gowy. Oň taý ýok. Inne garnaş hem bolluk. Bu yerde bir da var. Gaýır geldi çopan höýýär ahyryn. Bu toýa pätgel berip biler. Men tanayan udyň moly aýdyma gowaýdy. Tadam çalýa. Geldi aýdyma aýtmasyny goýmaly düşnüklimi? Oň dogorlaryny alyp gider. Şeýsek aýdyma aýtmasyny goýar. Ýöne azrak bolýar. Bary ýogy 14 sança ahyryn. Bizim üçin oň peýdasy ýok. Ýöne İsa'nın sürüsünü bakýar ahyryn. Şobabotda o ýerdenem alyň ahmal bolaýman ýöne. Ýöne İsa'na degmejek bolýar. Wah, neler islemdi o. Men İsa'ndan gaty gorkýan. Diýany ýok. İsa'ny bilmez. Ödem sürüýümi oň goýunçagadlaryny goşar. Basym bolun, bostana guda bolupdurlar. O nähil guda bolupdurlar. Gelle basymrak habar bermeli. Ýöne men obadan çykyp biljek gel. O näme üçin? Bostanyň ýerine men gelin bolmaly. Şeýlelik bilen men gow hawara garaşýan. Biziň bilen kän iş talışdyk. Pul hem Allahdan alamdy oga. Bular galtamanlar, öýlerine minip barýanaty kelek baýynky. Hani otur bol, basym bol. Bol basym. Bol basym. İlk on daňmaly. Bol, men näme diýen? Sen kimi daňýan? Bu men kellem ahyryny. Getir eliň ber. Çaltyrak. Gelli! Gelli! Geldi! Gelli! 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 Gellican, sana näme boldy? Zappaklar, berik gelin. Taladylar, sürüýüne gitdiler. Öýüň sana man garlyň dämi? Nähil gorka. Biz oğurlar gördük. Delili yok. Gelli. Olur daşa giden näler? Sen goýluňy taparsy. Gel. Etiyeli bişipdir. Häzir datyk görür. Etem süýje kene ýasazyk mal ekeni. İsa'nın goýunyň eti süýje mekeni.
Kim men mülküme girmege hette diye? Kim? Yakıp küle uğrarın. Bizi bağışlan, biz häzir gideli. Biz bilmänler sen mülküňdiňi bağışlan, biz bilmänler. Hormatlar waq, häzir gidýär, häzir. Rahmet. Этот шампань. Это их ной. Çapaklar ya Allahu. Сейчас я их. Ayağını teret. Belki ruh beni bağırlayanlar. Häzir gider. Eyvay, yuvasırak, ennam mağır ya, men ayağım qanırma ahirini. Eyvay, boğuyana men, boğdun eyvay. Beytme ahirinim. Rahat bolmadı, çıdartın, ölmürdün. Doğanlar, bişiptir, gelin märik. Vah, men masıma bu ne görkü bollu. Mün qoğduğunu, olur bir de yine de akşamlık pişirip koyupdurlar ha. Cappaq, maňa da bir bölecik et ber de. Cappaqlar, maňa da bir bölecik et bereýin. Men sana diýdim ahyryny. Sen näme diýdin? Sen maňa diýen o ahyr, men sana diýdim. Näme diýdin? Goýun oğurlamalyp diýdim men sana. Çapaklar göýbereň demen, gaýdyp etsek gel men oğurluk etmeýin. İşan bolaryn men. İşan hatam talaňçy. Gelin üçün niyetlenen öy boş. Belki kıyıl kaçık gidendir. Tuğusuk kolaysını toyo demen ben ok. Hey yigitler. Hani bolun hani? Beydip durman. Gap hakkını verin. Gap hakkını vermeseniz gelin almarsınız. Şeyle. Tutun hani tutun. Ine, alın. Öd oğlumuz için hiç tadı kıskanmaz. Yap bak gelin giyimini giyiptir. Maskaraçılık, yencerin. Geliniňiziň saçy gyrkylgy, muňyalat biziň owamyzda bolmanly. Näme? Çappak ýüzük takynany bilen, gubbal takya geýneni bilen gelini men diýämi? Edil bossanna. Üçün aşım, gelip meni Kelekbaýyň oğluna alıp bermek üçin guda boldular. Gaýninem bolsa, dogatym bolsa ogat berdi. Sen nämeň pikirini edýäň? Men üstümden gülmek isleýämiň. Maňa bergiň berdiňmi? Şonu unutmaň. On goýunyň ählisini şu wagtyň özünde getir. İşan gelýär. Musulmanlar, siziň gıykylyňyz, goýuňyz Allah halamaz. Bu ýerde näme boldy? Näme gıykylyňyz näme? Telveje bilen jappaklar bizi ağırladılar. İşan, men oğlumy öýermek üçin bostana söz aýtdyk. Oň ýerine bolsun ha, şu şeytan gelipdir. Eger şeýle bolsa, goýul bergisini bersin. Sen olary bergiň barmy? Aýt. Boyun gaçyrman. Allah men bagışlap ursun. Biz şu ýagty jahanna bergilenmedi bermeliler. Ýoksam bergidar hiç wagt jennete barmaz diýip Allah aýdýar.
Sen Allah'ın emrini bercay ediyemin? Bercay edilen ok. Men häzirin özüne öz algymy almak isleýän, hayal etmen. Seretin, çapaklar gelýär. Ene goýunlar. Kelek bay bilen hasaplasyn. Gelli, sen wagtyna geleýdin. Hiç haçan men gyýdym, sen gelniň bolmaz. Inha da biziň bergimet. Al kelek bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha? Handurlu? Bu adamlar kim bu jabbaklar mı? Näme üçin olaň talaňçylar ya Allah ho? El aýagy daňyl olur. Biz oğurlar hem talaňçylar, biz garakçy, hormatly insan, bizi goýber, biz inni gaýdyp oğurluk etsek gel. Biz düzeler. Gaýdyp etmez. Oy, biziň dilegimizi gudratly güýçli Allah estin. Bu goýunlar menki, bular men oýnlamakyryny. Olar öz goýunlaryny heret menkiler ahyryny, menkiler oğurlapdyrlar. Bizi bay mesbur etdi. Biz oğurlajak däldik. Sen oğru, goý, sen jezaň özüň Allah bersin. Biz oğurlajak däldik ahyryny, biz günäkär däl, biz oğru däl. Oğru kelek bay oğru. Ur bir ayağı, ur. İne. Kaçal, çaltırak kaçalı. Hey. İne. Hakyky gelin bilen öýlenýän ýigit. Adamlar. Toýa gelin. Hemmeňiz toýa çagyrýan. Al balam, ýolda gerek bolar. Taňryýal kızyn selbeji. Bostan sag bol. Goç ogluňyz bolsun. Sag bolun. Ýene duş ýançak, goç sag bolun. O yerde kim var? Otlar vasalap ýör. Vay, kösekler asıl bu siz midiniz ey? Nire uğradınız siz? Görnähil duş sugay. Nire gitsen ol öňüňde. Yok. Häzir kaburgadmagy haýyş eder. Yok. Inni men öledim gelene ok. Saatlygymyzy deň paýlasalyň. Enhä, men goýunlam. Wagt geçer, sürüýüm köpeler, sürüýüm mor men. Men durmuşum gowlanar, köseklerim, siz maňa elmidama saatlyk getirdiňiz, umyt berdiňiz.